Bugünler Levavın sağlık idarlarında Asgabatda merkezini qurmaq planları bilen bağlılıqda propaganda ähengli wasp edici yığınaqlar geçirilýär. Munun bilen bir wagtda vilayatyň düwnük, ýagny rak kesellerini garşy merkeziniň ýagdaýy gözgyny bolmagynda galýar we luqmanlar talabalaryk bejerini berip bilmeýär. Şeýp täýanyň başyndandan bäri Velayatyň saglyk edaralarynda prezidentiň paýtaqda halkara onkologiýa ilmi, kliniki merkezini gurnamaq baradaky karary bilen bagly ýygyňly ýygnaklar geçirilýär. Medisina ýyş şäherleri oňa meýjuri gatnaşdyrylyar. Şol bir wagtda sebitiň esasy onkologiýa hastahanasynyň 1-nji ýyldan wäri opurlyp ýatýar. Werur bejergi mäteçnäsiň täze awlaryň tas yapysy bilelikde saglyk merkezlerine ýiberilýär. deyip yerli lukmanların biri 16. fevralda azatlığı gürrün verdi. Onun sözlerine ura 1968. yılda gürlun Levap Vilayet Onkologiya Hastakhanasına mundun 3 yıl uzal sebite qayhara qay harasatın yetirin veyrançılıklı neticilari hazir kuni çelini kem aradan ayrılmayar. 2020-nji ýylyň aprelinde gelen tupanyň netijesinde haşahananyň günbatyr tarapyndaky blokynyň üç ökleri uçdy, binanyň ähli bölümini suw basty, diwarlar we pollar hengläp düşürdi. Binanyň howply ýagdaýa gelmek sebäpli ony ýykmak kararyna geldiler diip Türkmen habary Lukmaniatda Munun iyidi bilen xasa xananın mümkinçilikləri çəklənəndən son nə tağları ağlava dini öylərində bezərə almaq üçün maslahat vermək bilen çəklənildi. Emma duvnu kəsirli xasaların xas köp yüz tutup başlamağı bilen Türkmen avadın deri vinerologiya xasa bir korpusu onkologiya merkezine berildi. Bu iki hasta hananın 1 bir kilometre goloy. Onkologiya merkezinin lukmanlarının ve değişli abzarlarının yarpısı deri venerologiya hasta hanasına göçürüldü. Hedir Kıpursat ol yerde yetmişe goloy onkologiya nesana becergi beriliyar. Bu yerin lukmanları ödlerinin onsuz hem çekli şertlerde işleyendiklerine aydıp bu özgürüşlere nəgiyle boliyarlar. Dip, 50 yaşlarında lukman verildi. Sol bir ol barp 2018-nji ýylda Lewapda täze onkologiýa hastahanasyny gurmak boýunça planlaryň iglan edilendigini, emma şuň köwüne çelini onuň gurulýşyny düýünden girişilmändigini söýdüne goşdy. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar dogrusunda Lewapyň saglyk edaralarynyň sol sanda onkologiýa hastahanasyndan resmi kommentari almak başartmady.